Akşamňyz haýyrly, kardeşler, ildeşler. Bugun kardeşlerine bizim şu milli halat etiş komitetimiziň ortağa çykyp, ýani 4,5 ýylyň dowamında eden işleri bardy milli halat etiş komitetiniň. Bunun içerisinde ýani şu wagt Türkmenistanyň içerisinde hiç ýylly kanunyň, hukugyň, adalatyň işlemeýän bir ýurdunda yurt daşyna çykan halk bar. Şo halkyň arasynda ýürgen adamlar Milli Halat Etiş Komitetini döretdi we bu da Milli Halat Etiş Komiteti hem öz gezeginde bir näse sanaky şu döwlet strukturalaryny etdi-de yurt daşyna. Bularyň içinde Milli Istihbarat Institutu bar. Ýani halkyň, ýurdun howpsuzlygy üçin işleýän institut. Bunu döretdi. Hazine ve Maliýe Komiteti bar. Bunu döretdi. Kurucu meclisi döretdi. Milli Halat Etiş Komitetiniň tarapyndan çykan. Ondan soňra da bir näçe sany habar media kanallarymyz bar. Indi kardeşler soňky şu 2 aýyň dowamında ýani Merdan Muhammedow kardeşimiz içeri alınandan sonra ondan soň ýurdun içine nähil edip äkdilli ogurlap äkdilermi, başga bir zat edip äkdilermi, ýani Türkiýanyň kanunlary boýunça seredeninde Merdan Muhammedow çıkarılmaly däl. Çünki şeýle bir zat bar-da kanununda sınırdaşı edilecek adam istese gaçak bolsun, istese gaçak däl bolsun. Ýani passwordy kimligi bar bolan görnüşinde ýaşaýan bolsun, istese kimligi ýok görnüşinde ýaşaýan bolsun, fark etmezden sınır kapılarından başka bir ýurda ýa-da öz ýurduny uğradyljak bolan wagty hökman ýanynda pasporty bolmaly. Şo kişiniň Türkiýanyň kanunlary boýunça şeýle. Hemem yurtdaşyna uğradyljak adam şu neme merkezlerinden uğradylmaly. Tamojny merkezlerinden uğradylmaly. Ýani o da şol adam çykaryljak adam öz ýanynda pasporty bolmaly hökmany suratda. Merdan Muhammedowyň pasporty ýok. Ýanynda däl hiç ýylly. Şu ýagdaýda üns berenide Merdan Muhammedow ýani Türkiýanyň kanunlary boýunça sınırdaşy edilmeliler bolýar. Ýani ştaýda galmaly bolýar ýöne onu nähilleki ýagdaýda alyp başdylar, alyp çykardylar. Entek maglumatlar gelenok. Umuman şolundan bäri Merdan Muhammedow içeri alynandan soňra bizim meclisimiziň hemde Milli Halat Etiş Komitetimiziň alyp barýan işlerinde üýtgeşmeler demetdikde ortağa atylyp başlady we şolardan neme dilenden birem Türkmenistanda konstitusiýon suwda ýok, hiç açylmadyk. Ondan soňra konstitusiýon kuruluş da ýok. Ve Merdan Muhammedow ýurdun içinde şo konstitusiýon suwudyň konstitusiýanyň işlemeýän ýerinde, kanunlaryň, adalatyň ýok ýerinde de suwd edýärler. Soňra bizim meclisimiz tarapyndan hemde bir näçe ýene de şu nemelere, problemalara üstüne atılan ildeşlerimiz bar ýurdun içerisinde. Ýani kanunyň, hukugyň ýok ýerine, hatda hiç ýyl konstitusiýa nemesinde, goragynda, kepilinde däl bir ýagdaýda ildeşlerimizin bir näçe sansyny soraga çekýärler, zorlap, hiç zat okutdurman, gördürmän, zorlap, şaýat hökmünde gol çekdirýärler adama.
Indi şu ýagdaýlary nazarda tutup, hemde mejlis agdalarymyzdanam ara alynan bir teklip bar. Bu da ähli umumy boyun egmezlik hereketine başlamak barada edilen teklipler var. Indi şu mesele boýunça, şu teklip boýunça bugün özara pikir alyşyp berişeriz. Çünkü bu teklibiň çykma sebäbi näme diýsek, indi ähli umumy boyun egmedik bolanlar, ýagny Türkmenistanda konstitusiýon guruluşy ýok, konstitusiýon sud ýok, konstitusiýany kepillendirip biljek ýa-da adamlaryň howpsuzlygyny kepillendirip biljek hiç ýyly bir neme ýok, kanun ýok, hukuk ýok. Ýagny bir jenaýatçy bir topar bar ýurduň içinde we olar özleriniň ideologiýalaryna, özleriniň alyp barýan jenaýatçylykly siýasatlaryna garşy çykýan ähli türkmen halkynyň kim garşy çykýan bolsa şolaryň ählijesini özleri tarapyndan istendik bir maddany atyp, istendik bir nemäni aýyplamany bildirip ýok edip oturýarlar. Indi bizde konstitusiýa bar diýerse kagaz ýüzünde tapda bar diýip aýdyp bilerler, ha bara diýerler, kanunlaryň bar diýerler. Biz hatta kanunlaryň şu Merdan Muhammedow 21 awgustda sud bolanda nemeler gerek goşduda elimde stasiýalary. Şo taýda 183-nji madda 185-nji we 191-nji maddalar diýip çykýar. Men şo maddalaryň bardygyny ýa-da umumyň şo kanuny şo nemelerin stasiýalaryň bardygyny şo taýda okap öwrendim. Ýagny biz Türkmenistanyň içindeki hiç ýyly konstitusiýadan, kanundan, hukukdan okuwçy wagtlarymyz, mektep okuwçy wagtlarymyzda da ondan daşyndaky ýagdaýlarda da hiç ýyly bilgi, okuw berilmedi halkymyzyň hiç birisine. Bunyň ýerine näme etdiler? Bunyň ýerine ruhnamany okutdylar. Hatta telewideniyede hem baňyz üns berensiňiz ruhnamaň her sahypama her gün aýdyp geçýändirler. Ýöne näme üçindir halk özüniň hak hukugyny bilmeýär, ýagny konstitusiýa ýok. Öwredilmeýärde, ýagny öwredilmeýän bolsa, bu zady hiç kim bilmeýän bolsa ýok budur. Ýagny kagaz ýüzünde bolanlygynyň peýdasy ýok. Ya onuň kitaby da ýok. Adamlar alyp okap bilýär. Okap bilmezleri üçüne milki bilen okuw wagtlarynda, okuwçy döwürlerinde her bir watandaşa okuwçylara öwredilmeli şu zatlar ýörüýte bir ders ökümine ýöne bize öwredilmedi. Biz bilemiz o. Hiç bir zady. Biz halk bunu bilmeýänligimiz üçin biziň üstümizde istendik işleri amala aşyryp oturýarlar. Halky baskasyna, gorkasyna saklap. Näkem aýdylda näme üçin halk gorkup ýaşamaly? Ýurdun eýesi, ýurdun efendisi halk bolsa, onda bu halk näme üçin gorkup ýaşamaly? Kimden gorkup ýaşamaly? Diýilen soraglar kän aýdylyp ortaga çykdy. Çünki özüniň hakyny, hukugyny bilmeýän bir halk ýa-da bildirilmeýän, aslynda hiç öwredilmedik bir halk, konstitusiýasyny bilmeýän bir halk edilmäni, gorkuzulmana üstünden baskı edilmäni tabidir, ýagny açyk bolýandyr. Çünki özüni gorap bilmeýär, özüniň goragyny üçin etjek hiç ýyly nemesi ýok, hukugy ýok, bilgisem ýok. Şonuň üçin hem türkmeniň şu wagtky biziň halkymyz, ildeşlerimiz gaty köp bölegi köpüsi ýurdun daşynda horlanyp götürüp ýör, köpüsi ýurdun içinde horlanyp götürüp ýör. Bu zatlaryň biz başga ýerlerden iýdak görýäris. Esasy düýp sebäbi biziň öz hakymyzy, hukukymyzy, ýagny konstitusiýon hukuklarymyzy bilmeýänligimiz, bunyň bildirilmeýändigi, öwredilmeýändigi. Türkmenistanda näme üçin konstitusiýon, sud gurulmady. Ine şu soraglar ortaga çykýar. Şu zatlaryň barlygy üçin
Eger olar bu zatları düzeltmeýän bolsa, halka bilgi bermeýän bolsa, onda diýmek halkam olardan gorkmaly däl, halkam olaryň öz kanunlaryny razy bolmaly däl, ýani garşy gitmekleri gerekdir. Çünki bir hili ýagdaýda bu rejimden, bu jenaýatkar halkyň azat bolmasy gerekli. Ine kardeşler, şular ýalyky meselelerimiz var öňümizde. Entek bu birinji başlangıcymız, ondan sonra da nähilek nemeler gelip boşluk. Şoňa görä mejlis sanymyzy neme ders dowam etdireriz. Häzir pikirini aýtjaklar bar bolsa, şu mesele boýunça aýdyp geçdiňiz. Söhbet kardeşimle söz vereyim. Sağ olayınız. Türkmenşi kanunlar meselesinde kän gürleşli Türkmenistan içindäki ýagdaýlar bilen baglanşykly meseleler hakynda kanunlar, konstitusiýalar ýa bolmasa içindäki ýurdun içindäki halkyň hak hukuklary diýilen nemeler hakynda gürleşdikde kän gürleşdik ýöne bolar gürleşen nemämiz bir netije. O netije degene mine konstitusiýan gürleşiň ýokdugyny aýdylyp geçildi-de. Konstitusiýa bar, ýaly etip görkezýärler, ýöne konstitusiýa gürleşi aslynda düýbünden ýok. Yani o konstitusiýa näkilek ýazylandygy bir belli, yani näkilek ýagdaýda ýykylandygy bir belli. Inni bar diýilse konstitusiýa, konstitusiýa bar bolsa ýurdun içinde şular etip duran jenaýatlaryny näme üçin açyk etýärler häzirki wagtda. Ýurt derejesindäki ogurluklar alınıp barlygy häzirki wagtda Türkmenistanda. Böyle men döwlet adamy, men hökümetiň adamy diýip ýören adamlar elleri bilen ýurdun ähli baýlyklary satylyp otýar. Toprak satylyp otýar ruslara. Ýöne bu konstitusiýa guruluşy bular şu topraklary ýurdu satmak üçin özleri ýykdylar. Türkmenistan konstitusiýa guruluşyny. Ve şular şu wagt oýnap duran oýunlaryny arkaýyn oýnamaklar üçin. Ine sen aýdyp geçdiňde Merdam Muhammedow nimesine suud etjek bolýarlar-da. Ine eger ýurdun içinde konstitusiýa guruluş bar bolsa, konstitusiýa guruluş bar bolup 3 tane pudok, ýa-ni pudok däl 3 bölegi kanun çykarjy ýerine ýetip 3 güýji kanun çykarjy ýerine ýetirji, biram adalat. O öz başdaky işleýän bolsa, Merdam Muhammedowyň suud edilýänini halka açyp görkezlerdiler bular. Adalatly bir suud bar bolsa, öz başdaky bir işleýän suud bar bolsa. Ol bar. Öz başdaky bir işleýän kanun bar bolsa, kanunlar ähli halk üçin deň derejede işleýän bolsa, Merdam Muhammedowyň üstüne bular ýalyp aýplamalar atmany olaryň hiç mümkinçiligi bolmaly. Bunu öz başla ýerine ýetirji neme öz başdaky neme diýär bunu eden jenaýatlary boýunça. Ýöne Merdam Muhammedowyň bärde eden jenaýaty ýok, gaýtam olaryň şu wagtky jenaýatkar hökümetiň alyp barýan jenaýatçylygyny aýdyp gelýär, şu neçeni aýdyp geldim, häzirem dowam etdirilip otyr. Ýöne bu aýyplama bildirilip Merdam Muhammedowyň üstüne töhmet atylyp şoňa neme berýärler? Suud edýärler. Ýapyk suud onuň hatdyny bilýär. Yani goşadyrnak içindäki suud. Bamy konstitusiýa guruluş ýa-ki ýurdun içinde ba bolsa bu suudyny açyk görkezsinler. Açyk oýnasynlar. Onsoň anonim ähli alyp barýan işler anonim ýurdun içindekiler. Hukuk goraýjysynyň tutýan goşadyrnak içinde hukuk goraýjysy. Prokuror neçeni? Ähli anonim aýnap barýar. Ýa konstitusiýa guruluşy bar bolsa kanun dol derecede çopan üçin prezident üçin deň derecede geçerli
teň derejede işläp duran kanun bar bolsa, bular näme üçin ýapaw oýnaýarlar oýunlaryny? Anonim bir ýagdaýda. Atlaryny beri bilen oklar. Şular ýaly, şulara aýtjakdym, ýa-da dowam etdirer näme? Bolýar, sag bolun. Başga pikirini aýtjak. Almurat kardeşim näse görey? Onun için benim aýtjak bolýan zatym elbetde Türkmenistan'a konstitusiýa ýa konstitusiýa guruluş barmy ýokmy şonu bir adamyň ykbalyny bilen sizem düşünür bolýarsyňyz. Menem şunu bir näçe ýerde gagdap geçdim ýa-ni şu mesela ýanym gaýtaranyp gelmeli boldum. Oňa bir sebebi bar. Maňa şuň kardeşleriň bir uğradypdyr. Şu Allamrat Rahimov adly goşadyrmak üçin näki jurnalist bar. Şol çykyş edip, ýani şu Milli Halat Ediş Komitetining üstünden ýa-ni Guruji Mejlisiň üstünden Saparyklyň üstünden, Halmurat Söýün üstünden, Oğul Nur Çariýew üstünden, Galyn mejlis agzalarynyň üstünden buýu bilen pohuny goýupdyr. O çyna berensiz ýalyn bilen han aýdyň han siz ýa bir tertipleşdirip aýdyp bersem, eger mümkinçilik bolsa ýa-ni men şoň 1 saat 20 minut eden çykyşyny harjadan 1 saat 20 minutum ömrümden kesip aýranma gynanýar. Näme üçin? Men bundan 4 ýyl, 5 ýyl ozal bir ýerde jogap berdim. Allamrat Rahimow. Men sen bilen gurrumyň ýeke ýerde ýurdun içine baramyzda ine halkyň öňüne dersik. Ol men üçin bärde, bu döwletlerde, bu ýurtlarda o bilen ederlik gurrumym hem ýok, söhbetdeşligim hem ýok, maslahatym hem ýok. Elinden gelen neslin asmany ýere çeksin başarsa, men aladama dal ýa men topawma da degene. Eger men marada gurrun edýän bolsa, ýani şuň eden çykyşyny şol bütün Milli Halat Ediş Komiteti, Guruji Mejlisi, mi ýa-ni geçici hökümeti, ondan keminämedi, beýle kadrlar mejlis agzalarynyň hemmejini üstünden bedirelep pohta kuwati emmamydan men haramzada boldy. Indi özü medeniýetli söz bilen gurulmaly çykyş edýän adam bilen haramzada edip goýdy. Keminämydan jik bolup durar bolýar. Kimin jik edigini basym wagt görkezler. Diýjek bolýan zatym ene Allamrat Rahimow öz emesini işleýärligini dolu ine şuň biziň keminämizin ykbalyny açyp görkezdi. Näme üçin? Ine kemine ýok aramyzda şuň 80 gün bolup barýar. Ýöne biz ýüzlerçe sora goýdyk, aňyrky şol jenaýetkar toparyň öňünde özüni hökümet diýip adlandyrýan. Urumçyk jenaýetkar topary ýüzlerini jogap berin, siz näme üçin sakladyňyz? Hanymyňa esas, hanymyňa ýa-ni ýurdun kanuny ýa kadasy ýa-da konstitusiýasy abat gelýärmi? Birine de aňyrkylardan ýerden ses çykýar, olardan çykana. Emma şulaň arkasyny tutup gürleýän kim? Allamrat Rahimow. Demek taýda bu adamyň öz bähbidi bar. Bähbidi ýatyr. Getirýän delillerinden bir kısanyny aýdyp geçeýin. Ýeme diýär, biz ýalňyş maglumat beripdir, şol bir maddany başga madda bilen üýtgedip aýdypdyr. 3 maddan birisini diýdi. Ol bolup biler, ol madda bolup biler, bolmanan biler, beýleki ikisi maňlaýyna dikilgi durka bilen ýa-ni itdiýanlykdan böküp geçen ýal, şol bir ýalňyşlan maddany tutýar, iş agyrlaşdyrýar, beýlek birine 25 ýyl berilýär, beýlekisine 15 ýyl. Sen ol aňyrky hökümet diýip özüne atlandyrýan jenaýetkar topar keminäni ogurlap alyp ýurtdan gaçyrdy. Türkiýeden Türkmenistana aketdi diýip aýdana. Şo diýe bir madda diýe biraz ýeňilrek berýär, beýleki madda agyrrak berýär şoň jezasyny. Ol şo barda görün edýär. Binemen alamaty. Şol alyp bilmedi ýagasy öz türkmen halky şol.
Yine de Türkmen halkyny özüne delil edip getirýär. Siz hiç zat bilmeýän heýwan, o hiç açan akyllanan zat, siz de akyllanjak adamy meňden zat, ine ola gitse, bular gelse, bularym diktator, Stalinden beter, näme ay goýup bilen goýupdyr. İsleňiz baglansa dinlen görün, mene şol ýalanyň haýsy bir ýerine size ýetirjegim bilemek, ýöne şol 100% diýip aýdan bolsak şoň içinde kän dogry bilýän bolsa 1% hakykat bardyr ýa 2% galan hemmejigi ýalana ýugurulan ýanky bir manipulyasiýa oýuny. Bular ýöreýte okuwakdylýar, manipulyasiýa bardy, adamyň aňyny ütgetmek bardy. Ana çykarypdyr şoň üçin men pişik diýip aýdýan bol, bular diýe itin gurrun ne diýerler. Sen it bolsaň itin gurrun etmeli borda. Ya sen hyzmat edýän hökümetiň halka garşy iddial darap duran bolsa, biz itin gurrun etme, haçan biz pişik gurrun edipdir. Bolýa. Indi şol taýda aýdýa ýene diýe 10 gezek hökümeti, näçe gezek hökümet çalışdyňyz şu döwletiň başyna türkmenlerde hiç açan şu döwlet düzelmeýär diýe. Ine muň çykarýan netijesi şol. Näme aýdýa şonu? Türkmenistanyň türkmenden prezident ya hökümet ya döwlet bolmalylar. Muň eýesi başga döwlet bolmaly. Başga döwlet diýene muň aýtman aňyna goýany orsiýet bolmaly. Sebäp bir orsiýetin hyzmatkary we guly. On men aýdýan. Jogap bermeli bolsa ne faktlar kän aýdyp berer. Ýurda baraly, emmejin maňlaýyna gör. Bu taýda o bilen sanaşyp ya efire girip ya sen eýdiň, men beýdiň, men goşa ömrüm ýok. Bular ýa jurnalistga jogap berip oturmak. Inni şol aýdýan sözüniň manysyna getirjek bolýan Türkmenistanyň türkmen yol başı bolsa ya türkmenler dolanırjak bolsa döwlet hiç açan ýurt düzelmezdi. Dinle Rahimov. Türkmenistany 150 ýyl goly bäri Orslar dolanır botdy. Rus imperiýasynyň başlap SSR'den gutorup innen ana Putin hakimeti. Şular eýelgedi botdy ýurdumyzyň ähli baýlygyny, ýerisi baýlyklaryny. Şular goýup otdy öňkü çekan 1-nji, 2-nji, 3-nji, 10-njy, 50-nji sekretarlaryny soňky 32 ýylyň 3 tane özüň prezident diýip atlanýan goşadyrnagy üçin näkine watan dönüklerini Kreml Putin belläp otdy. Senem şoň hyzmatkar. Näme üçin şonu aýdana? Şular goýulmadyk bolsa, Türkmen özlük barny öz çözmeli bolsa, biz näme beýle samsyk milletmi öz döwletimizi gurup biljekler? Sen şoňa jogap ber. Inni ýene de tutýan zady, diýe bular diýe ine deklarasiýa beripdirler. Biz diňe diýe Türkmenistanyň türkmenlerinden bütün dünýädäki türkmenleriň diýe hak hukugyny gorajak. Näme sebäp? Dünya ýaýran, dünýäň 4 kunjuna ýaýran türkmeniň hak hukugyny bulan dil meselesini, ýa-ni okuw meselesini, durmuş şertini gowlandyrmaga mümkinçilik bar döwlet bol. Biz näme üçin onu etmeliler? 50 trillion dollar bilen ýerin assyny. Näme üçin? Biz etmeliler şonu. Hemme türkmenliň bir aýdan sözü bar şu taýda. Şunu bellek koyun kardeşler. Yeme Türkmenler diye dünya yayranır diýdi. Ýöne bizim ata watanymyz ýekedir. Olum diye dünyada ikrar edilen Türkmenistan ýadyr. İtle şunu biz halaýly, halamaýly, garşy duraly, şunu kritik edeli. Ýöne bizde başa ikrar edilen Türkmeniň ýurdy ýa topragy ýok diýip aýtdylar. İran Türkmenlerim şonu diýe, Owganak Türkmenlerim şonu diýe, Türkdäki Türkmenlerim, Orsiýetdäki, nirdäki Türkmenler men gürleşen adamlaryň hemmesi şonu diýdi. Şoň üçin bize şol ata watan gerek diýenimiz ahir soň bizim şol dünýäde ikrar edilen ýeke döwletimiz bar. Biz şoňa hyzmat etmeli. Ýöne şol döwletin bize elden gelen kömegini etmeli, dil meselesini, okuw meselesini, durmuş meselesini. Şonu biz edik geldik. Şol gysgaçyk döwürde ýanky 90-njy 92-nji ýyllar arasynda hana ýanky Owganistanyň türkmen oğullarymyza hemme el kömegini etdik. Bir zat gerek bolsa Serhatda ýaşaýan türkmenler. On faktlar dolu. Galanyny da etjek. Näme üçin etmeliler? Gurumyzyň satdygynyň, güýjümizin ýetdiginden.
Şeydip biz dünya Türkmenlerini birleştirmekçi. Türkmenim de oğul halkını, Türkü devletleri, Türkü milletleri, näme üçin bir Slavyan devletlerinin birleşmesi var, on hyzmatkarlary var. Ine Arlam Murat Rahimov bilen emma Türkü milletlerin öz devleti bolmaly ýa öz birleşigi bolmaly. Şu taýda bilen talyan oýuny hiç açsan näha Türkmenler agzy aşa ýetsin, ne de Türkü milletleri. Bu oynayan oyunun aňyrsyny Orsiýadyň siýasaty ýaty. Ütgüşükde ol özüne çykypdy. Men şonu aýdym, men o taýda onu jogap berjek adam däl aslynda. Men şunu size öz pikirimi ýetireýin, düşündireýin, meclis agzasy hökmüne diýip meni kardeşler siziň öňüňize çykyp otyryn. Eger meclisiň ýazgysy gidýän bolsa goý halka meşitsin. Bu taýda biz şu taýda o meclis agzasy bolup hak hestek ya pul baýlygy üçin gelen adam däl. Biz öz insafymyz, öz garaşdarlyk borjumyz, öz gelejegimiz üçin ine bir ugurdaş pikirdeş adamlaryň birleşmesi. Biz topor däl, her birimiz şahsiýet. Kim elinden hukugyny alypdyr, ya gürlemek hukugyny, ya pikir hukugyny, ya pikir söz azatlygyny ýok. Onu soňra atýan töhmediniň içinde siz bir adam halas etmediňiz. Şonu etmeýänimiz üçin siz näde beýleklerini halas etjek diýip. Siz ona advokat tutmadyňyz, şoňa hazina gelýän puly iýip ýatyňyz diýen ýaly töhmet atypdy. Onu meclis agzalary özüňiz bilýäňiz, näçe pul gelýär, nira harçlanýan, biz içki durmuşymyzda meclisde agzalara ýetirip aýdyp otyrdyk. O taýda ogurlar ýa pulama ýok birinciden. İkinciden näme gelýänim bolsa, haýsy işlere harçlanýany size ýetirilip otýar. Indi kim bu taýda ogurly? Näme üçin esas aýtmaly kenä onu mene saparykly şonça ogurlady Halmurat söýüp şonça ogurlady Oğul Nur Çariba şonça ogurlady ýa ýenem bir şonça kemine şonça ogurlady getirin sepirler eger bilýän bolsaň. Siz o taýda Amerikada ýaşaýan Oğul Nur Çariba öýüniň bahasyny ölçäp bilipsiňiz 400 milyon $400,000 diýip. Näme üçin onun hazinadan ogurlan puly bolsa şoň meşhuryny aýtmadyn. Belki ýalňyş ýansyň. Belki Oğul Nur Çariba hazina eden kömegi sen ol azatlykda bir ýyllap alan aýlyňdan köp bolmagy mümkin. Ýöne sen onu isläp ýeke halka harjatdyňmy? Sen bilen görürüň ýurduň içinde men bu taýda Allah Murat halkyň sen bilen seni meni etmek mezburiyetim ýok. Alan galan özüňki bazardan asmany dik aşaklygyna çek. Ýöne jogap berjek günüň ýakynlap geldi. Sen inni jan howluny urunýan. Ansanlar. Sen jan howluny urunýan. Urunu ber, hasabat günem geler. O günlerini daşdyda. Sen näme diýen dedi? Urucu meclisem, Milli Halasy Komitedem, onuň guramalarym, onuň gözüňde tutýan maksatnamalary, programmalarym hemmejigi beýanat ana halkyň önüne goýuldy, şolaryň berjaý ediljekdi. Eýle ýyksaňyzam, beýle ýyksaňyzam halk sen aýtdyň, olar näme üçin özüň diýe, ýeme diýe, özlerine döwlet diýe, hökümet diýip hasap edýärler. Howu biz şonu hasap edýär. Döwlet kiminki? Halkynky. Döwlet kim? Halk. Biz kim? Halkyň wekili. Demek biziň döwlet gurmagy, hökümet öwretmäge, parlament gurmagy hakkymyz bar. Sen Allah oku. Oku kanunlar, kararlar. Men senin o Türkmenistan konstitusiýasyny uğratjak derse o taýda konstitusiýa işlemedik ýerde biz onu esas edip näme üçin biz ýüzümize almaly, dilimize getirmeli. Ýok kanun biz näme üçin ullanmaly, şoňa tabyn bolmaly sonra var. Biz şonu halkyň önüne goýýar. Ine şoňa da jogabyny sen berip otdyň hökümetler diýmek sen şolary işläp oturan ýene bir sırtyň açyldy. Şeň ine şonu aýtjak boldum men. Gysgaça aýdylmaz zat gatykan, galan görüň ýene bir gezek gaýdyp aýtylap aýdýar. Sen bilen görüň men ýurduň içinde Türkmenistany etmekçi. Ýok, olum bolmasa sen Putin kakan ine ýadro uruşuny yglan edip NATO'ň üstüne söwüş etdi. Onda menem elime ýara galar, ondan soň menem awa şykara çykjak. Näme bilen gotorýarsan görüp berer. Sag bolun dinleýän üçin. Bolýar, sag bolun.
Umyt kardeşimle söz vereyim. Sağ olun sözlerinize. Men şuýda kıskaça öz pikirimi aýdyp geçmekçi. Şuýda konstitusiýa diýip geçdikde, bu siz Halmurata aýdyp geçdiňiz. Şu 3 madda boýunça hökümetiň jenaýatçylygyny sut etdi diýdiňiz. Menem näme demekçi bolýan? Kemenimiziň üstünde 3 madda boýunça jenaýat işlen bolsa, häzirki jenaýatçy var. Halkımızın üstünde eğer näçe madda bolsa, şu Türkmenistan konstitusiýasynda näçe madda bolsa, şunun her bir sözüni jenaýatçy hökümet bozup ötür şonu konstitusiýany halkymyzyň üstünde. Düşündürüp bildimmi? Bu Allah'ın adyna gelsek, bu Zübeyir'in terapka bunun edýän oýunlaryny biz dünden zat edip koyduk. Onun halkın üstünde, yani bu halkın sesi guramana değersizlendirme için edýän oýunlary, yani halkın sesinin kalitesi, kaçysy ortada, halkymyzdan bilýär. Bunun edýän zatlara şu pul jenaýatçy toparın atan sünkünü ağzına alıp üýürmek başka edýän işi yok. Buna da halkımız bilýändir. Sağ olun sözlerinize. Bolýar, sağ olun. Parahat kardeşime söz vereyim. Sağ olun kardeşe. Sözlerinize. Konstitusiýa bağmayın. Olanlar yurdun içinde. Bağ olsa yedin alıp okap bolýar onu. Mektepde yok, bibliotekada yok, kitaphanada yok yani. Yedin alıp bolýarmy? Bilýän adam plan yerde bağ. O institutda var, bu institutda şu tadan alıp okumaly. Diýseňiz okujak milletler bağdır, halklar bağdır. Adamlar, insanlar. Bağ mı olundur? Şonu öz hakkını konstitusiýa bilmesin diýip ýok etdiler konstitusiýa. Ba ýöne ýok. Kitap ýok. Onu okumasaň ýok bolýar. Ýok. O halk okap öwrenmese, bilmese näde onu talep etsin? Şo maksat bilen okumasınlar diýip ýok etdiler. Ne mektepde okudylýar, ne institutda okudylýar. Konstitusiýany hakkını bilmeýän adamlary zahir saklamak, gorkutmak, aňsat bolýar. Seneratda da höýt diýen gorkup durulýar-da. Milisiýa orada gorkmanym kaýdyp düşünýär-de, meheme orada gorkmanym kaýdyp düşünýär. Aslynda gorkmaly olardyr. Bir halkyň ýeri, halk milletiň ýeridir. Türkmenistanyň ýeri millet içindäki aşajalardyr. Vatandaşlardyr. Ol 2-3 ýylly litran meheme milisiýa ýetdäler. Olar siziň hyzmatçyňyzdyr. Prezident hem hyzmatçyňyzdyr. Oturuşda oturanyň hemmesi halkyň hyzmatçysydyr. Şonu bilmesin diýip konstitusiýany ýok etdiler. Onu bilip. Bädini ýanky geç sakal var durumesek bir madde ilak bolýar, beýlek bolýar. Näme dogry onu işlemdi şol. Dogryda şol. Aýdyp ýanlış aýtdylar şol. Dogry aýdypdylar. Onu işleýär şol. Dogry aýdanlar. Bunu yüze çıkıp aňardan öňe çykyp aýtmalar, bilen jogap beriň diýip beýlerler bäden. Ýaşylymyz aýdýan, kardeşimiz aýdýan, oýun şoňa jogap hökmüni jenaýat toparyň diýen sözüni bu diýip berýär bize. Aňardan protokol ýazyp, ýurdyryp, Allama Rahima olam aňardan terjime edýär, diýip aýdyp berýär bize. Özüni öz sözler bilatlar. Öz sözü däl. Onu halkam 4 ýyl yurttaşyna gözaçylarına düşünmeli. Analiz bilýän adam onu düşünämer ýokman. Pikirlenip bilýän adam. Öz sözü däl, ýekejede
protokol boýunça hereket edýär. Şonuň çykan bilen ok. Onuň üçin başda 20-nji ýyllarda, 20-nji ýyllarda Zinaş toprağa aşy olanlar bolýardy. Non dikmedik ýüzüňiz göni. Bir halk sesi mediýa garşy çykýarby. Şonunu bilip bolýar o adamyň. Näme, kime garşy, kimin halka garşy ýa Zinaş toprağa garşy işleýänini. Azı halk pikirlenip analiz edip bilse, zat düşmek kynal. Bolýan açyk şoatlar. Awam gatanaşa dinlemek üçin. Bolýar, sag bolun. Umydo kardeşime söz bereyim. Sağ olun. Ben şurada yana Halmurat Ağa'nın aydalarına biraz koşup geçecek. Şurada yine Allah Murat diyen adamın yani onun yağlı ağzım bozasım gelmeye şunun için kanun bilen gürleşecek onun bilen. Köp zatlarını yani eşitliğindanı biraz neme buldum. Şu Halmurat Ağa'nın aydalarına koşayım. Birinciden meni reklama edip şurada sağ olsun açacak onun için. Köp ildeşlerimiz tanımayadı beni. Şurada indi beni tanıyalar. Yani hazır kanunları okap, konstitusyon okap gepleşikler ediyaz. Şimdi bundan sonra ildeşlerimiz köpeler beni dinleyecek ildeşlerimiz. Şunun için sağ olsun ayda beni reklama eden için. Sonra berdene geçen sohbet ildeşimizin 3 azıcık 1 minutluk sesini koyup bular terörist, bular ekstremist dep nämeden boldy? Bular adamları, halkı yakacak bolup başka Afrika uğratacak bolup çağalarında. Ýöne şu wagty men bir sany gepleşimde aýdyp geçipdim, ona sorak berdim. Sen näme üçin enelerin sesini, yani bizlerin sesimizi goýmadyň şu ýere dep. Şuna birinci şu näme ýene şuna soraýan. Näme üçin bizlerin sesimizi goýmadyň? Berde canı yanıp duran enelerin sesini goýsaýdyň, halk hemmem dinleseýdi bizlerin sesimizi. Nähili berde bize çağalarımıza ayrı kalıp canımız yanıp duranı eşitse, näme eşitdirmedin şu sesimizi? Son, hazır şurada konstitusiyada 31. maddesinde şunu yazatlar yazılan hazır okadım. Her bir adamın öz at-abraýyny ve mertebesini goramağa hukuku bardır. Hiçbir zat şahsiyetin mertebesini pesedilmeyi için esas bulup bilinmez. Son 33. madde hiç kim gıynamalara, zorluk ulanılmağına, zalimlik, adamkerçiliksizlik ya da adam mertebesini pesetmek için yüzlenmeyine ya da ceza verilmeyine şeyle hem onun razılığı bolmasa lukmançılık, ılmı ya da başka tecrübeler sezavar edip bilinmez. Yine şurada bizlerin şurada köpçülüğün şurada halkına bizler halk diye yani halkın sesi bizleri haramzadasılar dep soň yine kemine ildeşimiz Merdan Muhammedov ildeşimize cik diyen boldu. O kim? Yani maňa, meniň kardeşlerime, meniň halkyma haramzada demeye. Yine şurada men onu subut edip berjek. Yine bir subutum var. Bu bizleri ekrana çıkarıp subut etdi ya gaytalap sesinizi. Men hem şurada bir subut görkezjek şuna. Yine şurada bir videonun aşağına goýan komentariyası var yazan. Halka aydan çuzadı. Sadece bizim şuradaki bir neçe adam için de bütün Türkmenistan'ın halkını aydan. Yine şurada Rus dilinde yazan özüm. Türkmen dilini bilmeye bu. Türkmen dilini yazma özüne avray görmeye. Şunun için Rus dilinde yazan. Внутри diye birine cevap veren. Внутри diye 6 миллионов молчаливых и терпеливых баранов dedi. Ты их называешь патриотами? А что их и тебя делает патриотом? То, что вы молчаливо терпите весь беспредел, который у вас на глазах творится. Это и есть патриотизм, по-твоему. И ты хочешь, чтобы мы тоже приехали туда, чтобы превратиться в таких же баранов, как вы. Вот у тебя logika. Yine benim bütün halkıma bu adam baranda oturan. Yine geler de bana berde bizlere yani ekrana çıkıp mertebeli konuşun yani gepleyin nemenizi bozmadan neme diye yadımdan çıktı şu ahlaksız yani geplemeyin de adamlara akıl satan bola yani özü gelip de bütün halka
baran diye. Yani bu kim bu? Neme hakkı var? Yine konstitusiyada yazıklı hiç kim mertebesini yıkmaya, ademkerçiliksizlik birleşmeye hakkı yok diye. Yine bu zerin bütün halkın, bütün şu köpçülüğün avrayını yıkıp yine şunu yazatlara ayda oturan. Yani onda bu kanunu boz oturan. Kanun bilen gürleyen vaxtımız. Yaşlar koşayın dedim əzilipçe. Sağ olun. Olyar, sağ olun. Men Aycan hanıma söz vermekəm biraz ödüş girizmek isteýärin. Kardeşler, bugünkü meclis ýygnanşygymy birisi hakynda däl ýa-da onuň edýän nemes hakynda däl dogry halmyradaga jogabyny berdi. Şol ýeterli diýip hasap edýärin. Biziň esasy temamyz Türkmenistanda konstitusiýon guruluş ýok. Konstitusiýanyň kepili bolan we Türkmenistanda güýçleriň üçe bölünşigi diýip konstitusiýada ýazylandyr. Bu ähli ýurtlaryň konstitusiýasynda döşeýle madda bardyr. Şo sanyny biziň Türkmenistanymyzyň konstitusiýasynda da bar. Bu üç sanaty güýç haýsylar? Kanun çykarjy, ýerine ýetirji, hemde kaziýet, ýani adalet. Şu üç güýç biri-birine bagymsyz ýagdaýda, garaşsyz ýagdaýda öz başda hereket edýändir. Emma Türkmenistanda bu üç güýç bir adamyň ýa-da bir toparyň, bir jenaýatçy rejimiň eline geçen. Ve konstitusiýon guruluşy, konstitusiýon agdarlyşygyny edilen Türkmenistanda Niýazow döwründe näýe bu edilen. Berdimuhammedow şonuň üstüne geçip şonuň ýygyny ýöredip oturýarlar. Indi Türkmenistanda konstitusiýany denetleýän ýa-da şu kanunlary denetleýän ýene-de bir guruluş bolmaly, o da konstitusiýon suddur. Konstitusiýon sud Türkmenistan diýilip döwlet ikrar edileli bäri gurulmadyk. Ýani 30 ýyldan bäri umumyň Türkmenistan döwleti SSR-den aýrylandan soňra bir garaşsyz bolup diýenden soňra da konstitusiýon sud gurulmady. Ve ol gurulmasyny ýoklugundan beter konstitusiýon agdarlyşyny etdiler. Indi biziň halkymyzyň üstünden ýönetilýän, uýgulanylýan bir sistem bar, o da gorku sistemasy. Bunu da bütün Türkmenistanyň içinde näçe milyon bar bolsa, buların öz agdy bilen aýdanda 7,5 milyon diýär. Belki Türkmenistanyň 3 milyon bardyr, ýa-da 4 milyon ýa 5 milyon bardyr. Ýöne 7,5 milyon resmi görnüşde hasabat berdiler. Bunu da ýurda barlandan soňra jogap soralar. O taýda adam sany geçenden soňra 7,5 milyona ýetmedik bolsa, näçe milyon ýa-da näçe 100 miň sany adam ýetmese, şol adamlar üçin jogap bererler. Çünki resmi tarapyndan ediler. Indi kardeşler, biziň meselemiz şu: halk bulardan näme üçin gorkup ýaşamaly? Ýa-da näme üçin hemme ýerde halk gorkup ýaşamaly, baskasynda? Şonuň üçin bugünkü guruçy mecliste alyp barjak temamydan meselemiz araljak, meselemiz ähli umumy boyun egmezlik hereketine bütün halk bolup başlanmagy gereklidir. Şu meseleler hakynda aýsaňyz has wagtymizy yerlik gilneme peýdalanarys. Ayjahan kardeşimle söz vereyim. Sağ olun kardeşler. Şu wagta çeli Türkmenistanda şunkü güne çeli dowam edip duran bir ýurdumyzyň ähli baýlyklaryny, tebii resurslarymyzy, neftimizi, gazymyzy Rus imperiýasyna aktyryp oturan bir başymyzda bir jenaýatkar bir topar bar. Biz muny näçe sapar meclis ýygnaklarymyzda da yekelikde çykyş edenmiz dedik, näçe sapar gündeme çıkardık, ortaya getirdik. Yani yönü şu datları biz muňa garamazdan biz vatandaşlarymyz bolup ýurdun daşynda 4 ýyl bäri gurucu meclisi, Milli Halas Ýetiş Komitetini, Milli Hazine, Maliýe Komitetini döredip
onu on işini yola koyduk. Yöne yankı özünü jurnalist dip hasap edýän jurnalist halmradan dil bilen aýdanda jurnalist şuluşkamy, jurnalist sumokmy resmi olmadyk bir adam, şahsiýet bizim gurju mejlisimiziň şahsiýetine dil ýetiripdir da. Oňam aýdýany jenaýat dip hasap edýän. Sebäbi oň bilen hem oň ähli eden ol orta hyzmat edip oturan bir şahsiýet ol. Oňam edip oturan hemme yankı edip oturan jenaýat işlerini türkmen oglum näçegedek ekrana çykaryp gündeme getirdi. Ýöne biz bu haramzada jurnalist bilen güýjäni güýsana sarmykak diýip pikir edýän. Şoň bilen hem indi ýurtdaşlar şu ýerde hukuk kanunlary, ýani konstitusiýon bir guruluş ýok bir ýurtda nähili ýagdaýda büýüne bir milleti, büýüne halkymyzy, ýani insanlary haýsy kanunyna salgylanyp Türkmenistanyň şuňky jenaýatkar topary sud edýärler. Men şu soraga hiç jogap tapyp bilemok. Ýani sen ýeňiş diýdiň dana, hiç haçan konstitusiýon sud bolmandyr Türkmenistanda. Ýani şu guruluş ýokmuşyn. Asla hiç wagt bolmandyr. Onda näme üçin haýsy bir kanunyna salgylanyp bu insanlary büýüne vatan satan habarlar televizion kanalynda sud edip ýalandan türme sokup ýalandan büýüne töhmet ýönkölüp sud edýärler. Bularyň hemmeti jenaýat diýip hasap edýän men. Merdan Muhammedowa da açyk sud etsinler. Merdan Muhammedowa ýönkölen günälerin hiç birini men hasap etmeýän. Sebäbi Türkmenistanda asla konstitusiýon guruluş ýok eken onda. Men şonu şu wagt bildim. Eger konstitusiýon guruluş, konstitusiýon sud bar bolan bolsa, onda konstitusiýanyň her bir maddasyna ütgeşme o köýnek balak çalşan ýaly çalşyp oturýarlar onu. Zat bolmaly däl onu. Eger konstitusiýon sud bar bolan bolsa Türkmenistanda. Bularyň hemmesi jenaýat diýip hasap edýän. Şonu aýtjakdym, sag bolun. Barýar, sag bolun. Oğlunur kardeşime söz vereyim. Salam kardeşler. Bugünkü temada meniň bir adym geçipdir. Şol men oňa adym tutasym gelenok, o jurnalist sumoň şahty edilýän türkmen ogly bir wagt berdi. Meniň ýaşaýan aýymyň bahasyny bir öwrenipmişin. Men gyzyklanýan zat berde haýsy jaýmyň bahasyny öwrenipdirmişin. Menne 10 ýyl jaýlaryň 10 mesajy. Men şu gyzyklanýar. Ýöne bilet gelýär, hem legalny. Hemmesem bilen mutyr. Hiç korkýan adam ýok. Ol 10 ýyldatlara burnuny sokup görmesinne öz bajysyny oňursun. Birinji bilen. Öz bajysy bilen öz tohumy küntüjele toparyň. Şolaryň bilip ifade edilmeli işler, intaklan üstüne açılmaly işler gatken. Olamydan gatken aýtmak zatlama bular bardy. Durşuny mahnat, durşuny mafiýa. Eden etdiriklerini sanap oturýarlar. Şoň üçin men şu taýda uzak gitmeýin. Men bu gepleşini dinläp göremok. Onu dogry maýdyn. Şu wagt halmada aýdan dadyna eşitip galym. Ben 10 ýyl süplüklerin gepini gürrüň dinläp görmäne de wagtym ýok. Men dinläp onu ol benden özüň jogabyny alar. Konstitusiýon guruluşy barada aýdamda da konstitusiýon guruluşy temine ýa-ni komet çağıcı kaya emek ýok. Konstitusiýon. Ona men ne şol ýa-ni bolsun. Kim ýok, en goýdy ta. Şu Sesiniz kesilip gelýär. Sesiniz kesilip gelýär Oğlunur hanım. Ya mende mi şeyle? Yok, bize de kesilip geçti. Kesilip.
För neme internet neme rakt. Indi iş yerimden så. Nerede kesildi sesim? konstitusiyon guruluş barada diýende şo taýdan bölek geldi. Konstitusiyon guruluşy bir wagt ýykyldy. Özler ýykdy ödem. Şo Türkmeniň hökümetiniň öz ýykdy. Onu intek kemine ýanky Merdan Muhammedow çağajy qaýdak dogulman qaýanda ýa emedeklap ýör qaýykdylar. Ona meni gelip 30 ýyl çaq bolýarlar Merdan Muhammed. Bir wagt ýykdy özleri. Öz görüp dur halkyň şu bildirip dur. Bir wagt ýykylandygy. Onu Merdan Muhammedowyň üstüne atmakçı bolýarlar. Emma o başa barmaz. Bir wagt ýykylandy adyn tek on şeýle bir faktlar var, şeýle bir topar baştan geçirmeler var. Türkmen halkynyň baştan geçirenler nemeleri. Hadiseleri. 90-njy ýyldan bäri, 92-nji ýyldan bäri. Entek o wagt şo wagt nişan 30 ýyldan şu oglanyň üstüne atdylar. Geçen mor bahasyle işin olmasın. Bahasyle öğrensen giyecek yapmarsın. Düşünüklü mü? Ava. Şuna denedim size kardeşler. Sağ olun. Sağ olun. Sakar kardeşime söz vereyim. Oğul yemiş sözlerin için nem kıyıtla yemeyecek yani oluyor. Bakal 30 yılın beri. Biz hayırlı geldi. Sesiniz bir hili nemerak gelýär Saparaga. Mikrofondan muka. Uzograqdan. Indi nädýär? Indi gowy. Bloklu ayırdım. Yeme 30 yıldan beri yankı yurdun daşına çıkarılan bir ekip vardır. Hemmejet o vaktinde hemmejetin ağıtlarını, familiyelerini, nemelerini yani şimdi moncukları kendi bilýär. O bulun maksadı vardır. Yani men Şahmurat barada beýtgejek demetjek o şeýdi biraz bilgilendirjek diýin. Ne bulun maksady Türkmenistanda konstitusiyon guruluşynyň badygyny suud etmek funksiýasyny ýerine ýetirdiler 30 ýylla. Ähli apadikler şonu ýerine ýetirendir. Evabi Türkmenistan'da konstitusiyon kuruluş yok. Yönü sen kanun varada gurrun etsen ne 81 statya değil 85. statya ya da değerli statya deyip ben yani ugalomlu kodeksin kanunlarını ağdak geçende şu arada gurrun açıyan. Şu arada gurrun edilen olsa demek konstitusiyon var demektir. Ya bunun bilyen priyomları şu priyom 30 yıldan beri şeydik gelyendirler. Bugün çıkanda değil. Bugün tapanda da değildir. Bu üyeleri şeyle demeni çoğunu veriyerler. Bunların soruları yalak neme diyendirler. Türkmenistan'da konstitusiyon kuruluş yoktur. Onun hemme tarafı bilen onlarca belki de yüzlerce suutlamalar bilen 4 yılda aydık geliyordu. Konstitusiyon kuruluşu yok yerde. Ne hilik süt bolup biler, ne hilik cinayet bolup biler. O ne edip adamlar cezalandırıp bulur. Ne bulur, şu da atlık üstünü yapmak için
kanun var da. Bunu yanlış aydıptın. Doğru aydıpsın. Bu yanlışı bile aydıptım ben. Senin alıp sana menbeş bir topar adam çıkıp şunu uğud etmedi. Senin kimdiğini halkına bilmesi için ettim ben. Ben o 81 del 83'lüğünden bileyen. O tayda 103 volanda tapavut neymi? Kanun işlemeyen yerde. Yani kanton kuruluş yok yerde. Hayti maddani koyuyordu. Geçen o. Geçip dura. Bulun, yani tuğud edecek ol yani. Biz şunu doğru aydıptır, yanlış aydıptır. Bu doğru böyle olmalı deyip yani kanton kuruluşu yani legitim yağdaya getirmeli. Cedel edip başlatan legitim yağdaya ödedi geliyendir. Bu priyomdur. Bu priyom 30 yıl olup geliyorlar. Bunun afterları bellidir. 30 yılda hem de içinden görüp Ben son ayda inledim. Bu manipülasyadır. Öden Sovyet devletinin profesyonel manipülasyasıdır. O Sovyet Sovyeti'nde jurnalist diyelim kâr bolon değerli bolmadı mümkünem değerlidir. Onun bilen oklar. Propagandist değilseler başka mesele. Yetiştirilir adamlarım şolordur. Bunları başarı yurda kamandiravat ettiler. Şolor köpüsü 2 aylık alyandım. Taşına. O içinde dedim ben. Gâbirinde yıllıdan merendirler. Bunun hem becetin biliyet. Yani vakti değil. Gereği yok. Sonra düşünün, bilin. O kanton kuruluş yok yerde. Hiç ili kanunu işlemesi mümkün değildir. Kanun nipırdatları dile alayan ortalar hem de halkın karşısında işleyendir. O da yeke Türkmenistan'ı değil, dünyanın hem yerinde kanton kuruluş yıkılan son kaderleri, kanunları kimin eline geçen olsa halkın karşısında işleyendir. Başkası bu hiçbir düzgün bolonum değildir de tarihe seyretsen hem bir yerde şunun alaktır. Devleti bir grubu ya da bir şahıs ele geçirende ehli kanunlar halkın karşısındadır. Böyle korku. Ne için korku geldi diyelim. Ne için korkattığını yaşamalı. Yani kanton kuruluş bolmadan korkattığını yaşamalı. O kanton kuruluş bağı oldu, tehdine uğrayandır. Kanton halkın mutluluğunu koruyandır. Malını, mülkünü, avrayını, mertebetini koruyandır. Ben çocuğa diğerine ayda inliydim. Sağ olun. Oluyor, sağ olun. Söhbet kardeşime söz vereyim. Şimdi İstenlik kur devletin konstitusyası ya öz nemesine devletin nemesine rahatlık diyebilir da o konstitusiyada İstenlik kur devletin başı asıl neme çıkan yeri kaynaklanan yeri öğrenen yer şu konstitusiyadan gelip çıkıyor. Ehli kanunlar olsun, cinayet kodeksi olsun, yeniler olsun İstenliği yönü Türkmenistan'la şu neçenli şu kanunları, yurdun kanunlarını peydalanıp yani hukuk koruyucular adı bilen koşadırnak içindeki hukuk koruyucular adı bilen gezip gören adamlar üstüyle şu parahoda oturan halkın üstüne neçe gezek sütüm edildi de her kuğun neçenli edilip dur. Eğer yurdun içinde var konstitusyon kuruluş bağ diyeli koşadırnak içinde bağır diyeli yoktan ayet gel otursa onun sudet berya konstitusyon kuruluş bağır olsa halk şu konstitusyodan ya kanunlardan peydalanıp size karşı çıkıville mi şu neçenli şu anki cinayetkar hükümet ayda oturuyorum hemen
İstenlik biriňize garşy çykyp billimi? Ýa halkyň arkasynda duran kanun barmy? Ýa bar bolsa konstitusiýany açyň, şo taýda ýazylyp duranlar. İstenlik bir halk öz pikirlerini azat erkin ýagdaýda beýan etmäne, aýtmana dogul hak bardyr diýip ýazylyp duranlar şo ýerde. Eger bar bolsa konstitusiýa guruluş, kanunlar talaba laýyk işleýän bolsa, deň derejede işleýän bolsa, öz başda işleýän bolsa, arkadan öz pikirini aýdyp ýören adamlara siz näme etip dursunuz häzirki wagtda? Eger siz şu jenaýetleri etmedik bolsaňyz, ýa etmän duran bolsaňyz, alyp barmaýan bolsaňyz şu jenaýetleri, halk bu zatlar dile getirip aýtmadylar. Eger siz hem aýdyp bilmeýän bolsaňyz, halk aýtmak mejburiýetinde galýar. Sizin bu halky şu zatlary sizin edip duran jenaýetleriňizi açyga çykaryp duran halka basky, gorky, gerek bolsa ýitirme etmekleriniň oyunlaryny oýnap otyrsunuz. Bu konstitusiýa guruluşynyň ýa konstitusiýa garşy gelen okmy bu? Ne şu ýerde gönüden göni sizin özüňiz konstitusiýa guruluşy bolup oturansynız. O tapaldy ýok, mehkeme ullugy bolsun, o ýokary ödäwçilik gullugy bolsun, prezident edarasy bolsun, islendibi. Ya suud bolsun, gaýta bol suudun özü, suud edilýän adamlary günah ýunkap, töhmet ýunkap, suud basyp oturýarsyňyz olar. Onsoň o gorkuýunym ine türme uğradýaňyz, türme gidersiňiz, o basylarsyňyz, falan zat edersiňiz ýa odan depe gidersiňiz diýip gorkudýaňyz, türme gitmegem ölüm ýaly etip gorkudýaňyz. Yani ölüm jenaýaty barmy? Siz şu wagt içinde, şu gün içinde, häzir gün içinde näçe müň adamlar öldürdüňiz ýurdun içinde? Bu zatlar näme üçin aýdýaňyz? Eger siz bu zatlary aýdyp bilmeýän bolsaňyz, demek ýok konstitusiýa guruluşy. Burada bir toporyň eline geçen, o toporun terrorist bir toporsyňyz siz. Sizin özüňiz açyk suud etip berip oturansynız. Şu adamları alyp barýan jenaýatçylyklaryňyzyň üstüne. Adamlar da ýani Türkmenistanyň döwletiniň eýeleri halkdyr. Şu halka garşy alyp barýan jenaýatçylyklaryňyzyň üstüne alyp baryp oturansyň. O özüňiz bir aýdy bileňiz. Ýani siz özüňiziň, ýüzüňiziň kimdigini şu neme arkaly jurnalistikaň üstüne kimdiňizi görkezip oturansyňyz. Şonuň ýüzi siziň ýüzüňizdir. Hemmeňiziň ýüzüňiz. Prezidentiňizden tut tapawdy ýok, istenlik biriňiziň ýüzüňizdir şular. Siz eger kanunlar işleýän bolsa, konstitusiýa guruluşy bar bolsa, näme üçin çykyp aýdyp bileňiz? Eger kanunyň esasynda bize garşy görüşýän bolsaňyz, aýdym çykyp ekranlara. Sizden şonu isleýär, häzir kuneçen. Türkmenistanyň men özüm bilenim bäri orta mekdepde, Sadikde bolsun, Çağalar bagynda bolsun, orta mekdepde bolsun tapawdy ýok. Şu kuneçenni, häzir kuneçennem dowam edip dur. Universitetlerinde de bolsun, konstitusiýa barada ýa kanunlar barada hiç da döwredilen var. Onun tersine gaýtam ýaşlaryň şu wagtky neslin gelejegini köýdürip ruhnamany orta mekdeplere sokduňyz. Diň orta mekteplerini çäklenýär. Universitetlere, institutlara, Çağalar bagyna. Konstitusiýaň derегine şol okudurlar. Men bunu talap etýän sizden. Näme üçin öwretmediňiz? Men öz şahsy adymyny guruluşýan. Telewiziýanlarda konstitusiýa guruluşyny öwredýän, şu zatlar hakynda gurrun edýän ýekece bir adam bolmy şu neçen? Häzir ku neçen? Gaýtam bol Mergen Anna Muhammedow diýilýän öňkü diktir. Şu ruhnamany okap berdi, nime telewiziýa çykýarda halkyň öňüne. Ruhnamany okuman, konstitusiýa guruluşyny ýa konstitusiýa nemelerini düşünýän adam çykdymy şu neçen? Çykmady. Demek siz öwretmeýän bolsaňyz ýok demek o ýerde. Siz üçin işlemek mümkün däldir. Eger işleýänem bolsa, biz suud etjek. Eger gaýratymyz bar bolsa, kanunyň esasynda Türkmenistanda konstitusiýa guruluşy bar bolsa, biz bilen açyk neme geçin, %100. Sizin şu kanunlardan peýdalanyň, bizem şu kanunlardan peýdalanyň. Eger bar bolsa, konstitusiýa guruluşy bar, işleýän bolsa. Beýişke şunu aýtjakdym. Bular maýyň üstünde dowam etdiler. Bolýar, sag bolun.
Sapar kardeşime söz vereyim. Tavul bağışlan ben yan söhbetin nemesine bir üstüne geldi. O şonu neme deyindim. Ne ruhnamı okuttu dedim de. Türkmenistan'la hakikaten o şu kanun, adalet, konstitusiya barada devletin inisiativası bilen bir sagatlyk, yani son 30 yılda bir sagatlyk gurrun ya bilgilendirme ya da bir maslahat edilen yer var mı? O yoktur 30 yılda. Olun derler. O ruhnama okutturur diyende. Ne şu at ruhnama niredi? O konstitusiya yerini ruhnama okutturur. Okuttururun hak. Hem deniz biliyeniz, ehli Türkmen biliye. İyinize seyretteniz hem beceri görünüp durundur. Hanço o ruhnama? O ruhnamanın siz konstitusiya yerini okuttunuz. Hukukun yerini okuttunuz. Hukukum yok, ruhnama da yok. Bu halk ne etme yaşamalı. Sizin öğrediğiniz adınızda yok. Ruhnama niredi şu an. Şu kadeti büzgünü ya da bir başka neyme kımmatlığı var olsa niredi şu. Yok, ortadan ayırdınız. Konstitusiya yok, ona öğretmediniz. Ya siz öğrettiğinizden halk öğrenmedi mi? Halka siz parti yıktırdınız. Şu adam parti yapıyor. Devletin katsatından ya bütçesinden konstitusiyanı propaganda etmek için ya da halka öğretmek için neyse manat harcandı. Onu aydıp bir adam var mı? Yoktur. Ya bu da atlan hem becesi konstitusiyon kuruluşun hiç vakit olmadığını anlatıyordur. Ne bu tuğutnaması. Bu da atlan bolmasının da hersinin arkasında şahsi adamlar durundur. Bunu biz abstrakt aydamız yok. Şunu yurdun taşınakı men apazisiye, men jurnalist, men yazıcı diyen adamların da ağzından eşitlenelsiniz. Bunun önüne koyulan mesele Türkmenistan'da konstitusiyon kuruluş bariyalak edip görkezmeli. O bariyalak edip görkezilende bundan bir topar adam çöre uyuyendir. Ne yankı geç dakikalı vardır. Normal durmuş deyip devlet boran orada. Kâr yok, hüner yok, çok bu neyle olurdu. Çoğunu kendi şu diktaturadan çörüklenip görün. Bir topar Türkmen vardır. Sorun defidine Türkmenistan'da konstitusiyon kuruluşun par imajını bir halka şunu inandırmak. Prezidente söylüyorum bilir. Onu da ruhsat verilendir. Yönü yani konstitusiyon kuruluş bağ. Fikrini, imajını elimde ama yemede taklamalı. Bunun etkiöründe atmışım. Yani 30 yılda Türkmenistan'da konstitusiyon kuruluşunda yoktur vardı. Gurrun eden adam eşitip bidiniz. Yurdun içinde, taşında, başka yerinde. İşte nelsiniz? O kanunlar bodulya deyip kıyırıyandırlar. Kanun bodulya deyip kıyırman anırsınlar başka da atyatandır. Yani bu manipülasyon değil yandır. Yani kanun var da gurrun ediyen oldum. Demek konstitusiya var, konstitusiyon kuruluş var, bir devlet var. Değil yani. Yani sol oyun oynuyorlar. Düşünürüp bildim böyle yani, sağ olun. Sağ ol. Olyar sağ olun. Almurat kardeşime söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Şimdi benim şu konstitusiyon
Kuruluş barada, konstitusiya barada birazcık durup geçeyin. Mesele, esasy mesele şol bolupdy şuun kuun şu barada da gurrun edip otursayan bir näçe gepleşikleri geçirdik. Biz yok zadyň gurrun ne diýse faktyski konstitusiya yok bizde. Ady özü yok. Düşen mesele maýdýalar da musulmançylykda ýene o dünýede cennet bar ya cehennem bar. Şonu görüp bilip bize haber veren adam yok. Emma Türkmenistan'da konstitusiya bar dip ýazylan bolsa şonun peýdalygynyň ýeki adam yok. Öz hakkı kuğucu. Yine şeyle kardeşler. Ondan sonra biz näme üçin meselem misal getireyim. Umide kardeşimiz canlygyp her sapar şol işlemen yatan ayak astyna taşlanan konstitusiya maddalaryny getirip maňlaýlaryny dikip oturdy. Aňyrky şu konstitusiýa şu maddalaryny berja etmeli adamlara, şonu gorumaly adamlara ýa-da şonu kepil bolmaly özüň prezident dip atlandyrýan ikisany alasam Ataloğlu maňlaýyna dikip otur. O näme üçin diýär? Şu ýazylan zatlary şular berja etmeli üçin, şu ýazylan zatlary halka urawa görmeli üçin ene konstitusiýa şu maddasyny şu zatlar ýazylan, siz şu zatlary berja etmeli üçin ýurt ştaýdy şu tarapdan şu misaly ýa şu terze ýykylyp gitdi diýip görkezmek üçin edilýär. Şu konstitusiýaň hemme şuun kun bar bolsa 144 maddasyň hiç birisi ýerine ýetirilen şu yerine yetirilmeli jogapkar wezipeli adamlar tarapyndan. Diýmek, şu wezipeleri diňe jenaýetkar topar ullary oty öz peýdasyny dip aýtmagy bizde müňlerçe esas ýasawutnamy bar. Biz şonu aýdyp otyrdyk. Ondan soň konstitusiýa işlemeýän döwletde, kanunlaryň işlemeýän döwletinde biz näme üçin halk bol, olaň ullanmaýan ýa olaň tabin bolmaýan esasy kanunna konstitusiýa we şoň esasyna çykarylan kanunlary biz boyun bolmaly ýa boyun egmeli ýa tabin bolmaly. Olara o konstitusiýa diýilen ýemani kitaby tualetdäki kagylçada görene aýak astyna taşladylar. Emma halka sen şunu berja etmeli, ene konstitusiýamyz bar diýip gerek yerini özüne ullanýarlar. Ene şeýle biziň halkymyzy ene 90-njy ýyllar allap gelýär. Şolong birinin karşısını, hakimiyeti basmalılan karşısını konstitusiya bir maddası ullanılanlar. Ama halkımızın karşısını peyda vermeli ya halkın ullanmalı. Yekeci de maddası berca edilenler. Dine şonun için şolong jenayetkar toporduğunu suud etmek için şu maddeler biz yüze çıkarıyız. Şeyle kanun vardı, şeyle yazgı vardı. Ama şolar şunu 32 yıllap yorgunun keçen aşağınım, yerin teyinim, yerden inim, gömük koydurursun, halk bilmesin deyip. Ne demek şu sebeplere göre de tekçelerde ne bibliotekada, ne klasda, ne institutta, ne üniversitede, ne karhanada konstitusiyan nuskası yoktur. Ama tekçeler doldurdular niyasın pohnaması bile. Ya da şoňa berilen kasam bilen, hani kimin el ayağı uğradı, ya ömrü kül boldy. Birinji kül bolmalyny berdi Muhammed. On tohumy elini ayağına oşap, oňa ikil edip soňa boğup öldürürler. Yoga, Niýazy peýgamber derejesine ýetirdi. Hani şol? Hani on taglimaty? Hani oňa el çarpan, güpür edip, aýyny bizini peýgamber derejesine ýetirdik şunu öňüp berildi. Hemmesi gitdi asyrlyp. Şolar ýatlayan adam mı? Yok. Bularym ýatlajak adam yok. Ýöne haýp ikarada 3 nesilimiz ýanyp köýüp gitdi. Bir nesil bir bölegi ilymsyz galdy 3 nesil. Bir bölegi işsiz galdy. Üçüncüsü medisina kömeksiz galdy şeýdi ömrüni kül etdiler. Bulara kim jogap bermeli? Ýaňyş kardeşimiz dogry etdi. Hani bulardan biz haçan hasabat sorulmaly. Bular hawa ene konstitusiýon guruluş bar, siz ene oňa bir derek arz edýän zat edýän hökümet işläp durady. Bizde hökümet ýok kardeşler, ýurtdaşlar. Bizde jenayetkar topar var. İstediğince halkı ullanýarlar. İstediğince halkdan para peşkeş alýarlar. Hiç yerde kanun boýunça düzedilýän ýa berja edilen ýekece iş ýok. Hiç bir edarada. Maňa haber berişlerine göre gidip şol bir edarada tam süpürjü bolup işlejegim bolsa $1000 para bermeli. Aljak aýlygym $70 her aýda.
Onu almak üçin mine 1 ýyl ýarym muğdu işlemelesin. Ine halkymyzy ne güne sallylar. Şo näme üçin? Şo konstitusiýon guruluşynyň bolmalygy üçin, şo konstitusiýa maddalarynyň ýerine ýetirilmäligi üçin. Indi bize näme galdy? Olan edýany şu bolsa, bizim edýanymyz şu bolmaly. Biz şulan hiç bir ne kararyna, ne kadatyna, ne buyruguna boyun eğmeliler. Şoň üçin bizim çağıryan zadymyz halkymyzy ähli gerek bolsa iş taşlaýyş, gerek bolsa boyun eğmezlik, gerek bolsa karşı durmaklyk nähili terzde şulary emeden tahtdan düşürmeli bolsa siz taýýar bolmaly, şonam etmeli. Başgaça bizde yol yok. Eger biz halk hökmünde, devlet hökmünde, millet hökmünde ýaşajak bolsak, biz şonu edämeli. Indi seredin, paxta näme diýerler? Men birje misaldan alyp görýän. Nebit bir döwür, şol eser döwründen mäli orsun eline bolýar. Ondan bize düşýän zat ýok. Indi paxtany ine şol türkmen halkyň üçin şun paxtek diýerler. Kellesini yerden kaldırmasın. O yani çöpleyen toğun kıyal. Ta öldürüleyen şu yeri çok çolak gelmeli. Bizimki halkımızın düşön günü sol. Ta öleyen iki yerden kum soğurup paxta meydanından çıkmalılar. Enne näme diýerler? Çağıcıklara çelli şu paxta yığdırýarlar. Sonra bu paxta niragi diye. Bunu şol arsalaşda otlarına sonra yüplüge öwürüp Türkiýe diýerler. Kimin eline? Ahmet Çalyň eline. Olam şo ýanky yüplügi, ýa Türkiýanyň maly hökmüne, Türkiýanyň ýanky paxta hökmüne Ýewropa ýa mata edip çykaryp satýar. Näme üçin? Türkmenistana gadagançylyk girdi Amerika. Çağız Ahmed'in paxta meydanını ullanýardy. Hani şoňa garşy duran halkymyz bar? Ýok. Öz çağısın meydanına uğradı. Özü gitmese de 5 aya birini satın alıp, öz oruna gittirip, 5-10 kilo adam masana yığınamalısın, yığınap beri. Şu gerek mi bize inni? Seyredin. Şu näçe paxta yığınalıyan olsa, şu haram hökümet, şu paxtanını şunça yığınalı, biz inni şunu yığınan adamları şunça dolardan mı, manattan mı pul töleýär, şunça da girdeci geldi devlette şu girdecinin sağlık saklayışım, sosyal yemek, yetim yesirim, garip kazarım, iş orunlarına paylap beriyasip, yekirde kasabet verdiler mi? Geçen 30 kilo yok. Şu büdjete geliyen, paxtadan geliyen girdeci vardı, kelamağa söz aydıldı mı? Yok. Demek halk şunu kontrol edip bilenek, halka berilen emi yok. Ne mi? Kasabet yok. Halkım şunu saklap bilenek yurdun içinde. Şu tatılyança, bir de bakası belli olyança, men paxtan çıkartacak gel yurdun daşını deyip bilecek adam var mı şu? Yok. Olarak arkayın çıkarıp atıyorlar. Demek şu paxta halka nesip etmeyen varsa demek şu halkın otlama hakkı var. Aklı harmanı bilen bile. Men ne sonaydı yani karşı olayan varsa çıktın sol haram hor cenayetkar hükümet özünü atlandıryan topar. O näme üçin? Halk diýişlerine gidip yığınan önümünün bakasyny bilenek, onun gecek girdejini bilenek, eline de hiç tat düşenek, olum gidip daşary ýurtlarda satylýar. Başga döwletlerin ady bilen. Kan Türkmene gelýän girdeji. Ýokmy? Sowrun külün asmany. Siz bergeli mi şu cenayetkar topara hyzmat etmäýär, ýokmy? Ine men şonu halk şulara hareketlere çağırýar. O taýda terrorum yok, o taýda provokasiýa yok hiç adamy. Ya halkyň dogry hakkyn berin, ýoksa da halk öz önümini ýakma hakkı var. Neçe iş koýsun ne kebap. Men şonu aýdaýyn edim. Beýleki meselelerde de suňýar. Nevi takanatmy Türkmenistan? Halka hasabat berilenakmy? Gaz üçin hasabat berilenakmy? Şolar akma diýal etmeli. Onu da halkın hakkı var. Gerek bolsa turbolarını partlatsalar. Sebep o halkın baýlygy, gurban gulyn kam däl, on dölünün kam däl, tohumynyň kam däl, ýene biriniň kam däl. Halkynky. Ine soturan adamdan onun ýerine galan nebereleriniňki, ýa garnaşlarynyňki. Näme üçin ol halkın deňinden akyp geçmeli? Bizim bir park seredip oturmaly. Bizim baýlygymyz. İstesek aktyryp, istemesek aktyranda. Ta şuň dol eýesi tapylýança ýa da şuň dol hasabaty berilýänçe. Gelen girdejip nirä gidýän şu köpükme köp hasap berilýänçe onu kuratlar halk bolup eýelik etmeli. Gerek bolsa ýogadyň ähli strukturasyny. Ine men şonu çağırýan halky. Bersinler meni suda başarýan bolsalar. Sebäp bular halkyň baýlygyny 32 ýyllap ogurlap gelýärler.
Soňky ýyllarda ine gidiýän zat uruş başlanyny bäri Orsiýada akyp dur. Hemmesi ýeke köpüň tölen atlar. Ukraina garşysyna ullanýarlar biziň ýalňyjymyzy. O esserden alyň ähli oktary gitdi ýam tehnikasy bilen. Hiç tat ýok. Şuň kunol aňyrdan balagyn pasyrda 10.000 sany adam gelse sakdaly. Bula hemmesi elini alyp planysy. Goşun ýok bizde. Halky ýa döwleti milleti gorajak. Ine şolar ýa tragediýaň öňüne durupdy. Şoň üçin ähli halky şuň gün konstitusiýon düzgün tertibiň ýurtda ýoklugy üçin boýnagmezlige çagyrýar. Oňa da esas bar, hak bar, hukuk bar. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary barada Hizarramasynyň preambulasynda ýagny giýir sözünde ýazylyr. Ähli hak hukuky elinden alynan milletin gozgalyňa galmagy haky bardyr. Ine men sizi şoňa çagyrýar. Ýurtdaşlar, siziň kardeşleriňizden dikkatini de şonu ýetirýär. Sag bolun. Bolýar, sag bolun. Leyla kardeşime söz bereyim. Salam kardeşler. Sağ olun söz bergeniniz üçün. Şu konstitusiya bizani yurtumuzda hiç kaçan yürmegen. Şu wagtçalyň konstitusiya barada hiç kim okumaganam, eşitmegenem. Ine şu Merdan Muhammedowny ine Qayda kanun bolsa, ne üçün kaçırıp gitediler? Kanun arkalı, qayda arkalı, doğru pasportu bilen nätip, şunu peçet bastırıp, yurttan çıkıp atıratıp, şundatıp doğru kanunu yürütüp gitmeyimler. Kanun yok berdi. Bula kurgana bizani halkımızı yiyip yumurmak, yok etmek peşinde. Bizani yaşlarımızı, yeteneklerimizi yok etmek peşinde. Berdi Muhammedowlaryny tuhumy. Osun ine şu bizani yaş neslimiz Tursunbayev, Süleyman Tursunbayev'na yetenekimiz şu, gelecekimiz edi. Baydakımızı götüradigan palwan yigit bolup yetişmeledi. Ana onam yok etip berdiler. Bu Berdi Muhammedowny tuhumy. Ne üçün şurada qayda kanun bolmadı? Ne üçün şuna zulüm ötkezgenler, şunu öldürgenler, şunu urup öldürgenlere sorak cevapa çekilmedi? Ne üçün şulara qayda kanun bilen ceza çekilmedi, cezaga koyulmadı? Ne üçün bizani Merdan Muhammedowny derru ne çıkarıp, yani maddalarını çıkarıp, yine şundiyin 103. madda, 108. madda dep, şundi maddalarını koyup bula yıl kesecek boladı. Nöçü özünü tuhumuna yıl kesmedi. Bir de halkımız zulüm görtürttü. Halkımız horlanıp durttu, zorlanıp durttu. Halkını yok etmek peşinde bula. Başka hiç zat emez. Bizden o sanam yine daha bir kız Aycemal degen yaş kızımız şu kızdan ana yegerleri urup öldürüp zorlap şundi zulüm ötkazip şundattırıp öldürüp aynadan zıngalla 3. etajdan onu cevabını kim beredi? Kanı bir de qayda kanun, kanı bir de hukuk. Kim bermeli bulara cevap? Qayda bolganda, kanun bolganda yaxşı halkımıza yürüp durgan eken, ne üçün bulanı özlerini tuhumana yürümeydi bu qayda kanunla? Ya bizani dünya halkımız üçün mü? Kim üçün bu çıkargan hukukları mı, qaydaları mı, konstitusiyası? Hiç kaçan konstitusiya deyen zat yürmegen. Merdan Muhammedov oğlumuz yaşlıkından Türkiye'ye gelgen, hiç zatını görmegen eli, ya bir zulüm ötkezmegen bir adama, ya bir zorlamagan, ya bir yaş kızlarını zorlap, ondan bir cinayet işe yol koymagan, kol urmagan. Gelip buna 103. maddalarını koyadılar. Yaxşı, maddalarını koydu deylik.
Mesela 83. madda bu bendini koydu devlet. Şuna layık mı şu? Şuna layık mı? Hiç kaçan bu cinayet işine ne etmegen, kol urmagan balan içkine layık boladı şundi maddalarına bulanı. Bir de hiç hili ne yok, cinayet yok, ne yok, kayda kanun yok, kaydasız bula javapkarçılıkka çekip bizani yaş neslimizni, gelecekimizi yok etmek peşinde bula. Etsinler, soğut etsinler, özlerini, tukumunu etsinler. Adamlara, halkımıza zulüm ötkazip oturganlara etsin. Yegerlerine etsinler. Oğurluk etip durganlara etsinler. Özlerini yegerleri oğurluk etip Dubaylarda 5 katlı villalar salıp 5-6 joyla alıp şundettirip yürüptüler her nesine. Bizenin Mirdan Muhammedov'umuz ne o iş etti? Bir de onçalli maddanı koyup bula hukuk çıkarıp. Osonam ya Azat Rahimov mu kim o ana şu degen ana şu aytkan yeri ba bizani Türkmenistan'a dedi Türkmen gemelmez başka millet gelip hocayınçılık etmeli degen yeri ba. Niçkine o başka hocayınçılık etmeli. Bunu özüden sut etip duruptu. Türkmen milletini yok atıp vermeli degen. Ne için bize Türkmen bulup öz üyümüze özlerimiz egelik etip bilinmiz. Sebep ne o bir de? Bu demek Türkmen milletini yok atıver demek. Kayda yok, kanun yok, ege çıkmak yok. Hiç kim o Türkmenistan degenimiz bizani üyümüz hesaplanadı. Doğulup özgen yerimiz hesaplanadı. Gelip ne için başka yurttan gelip bizlere hocayınçılık etmeli yeniden? Ya Urus bolup, ya Arap bolup, ya Kitay bolup. Nerede bu undi kayda kanun? Ana şunu aytın dedim, yeniden üstünü yetiremem. Sağ bolun söz ver. Bolýar, sağ bolun. Muhammed kardeşime söz vereyim. Diğer şeyler yağdı ve da Türkmenistan dip bir devlet var. Araçaklar belli içindeki yaşayıcıların emesi belli, kimlikleri belli, yerlerinde pasportları var, yenesi var yani. Şu bir devlet yalak bolup görünüyor da yani. Bir devletin bar yerinde näme bolmaly? Birinji bilen konstitusiýon guruluşy bolmaly. Konstitusiýon guruluşam konstitusiýon guruluşa da birinji ýere çykmaly. Gurama ýa-da edara ýa-da bir nähilde bir şahys bolaýanda da birinji bilen prezident ýere çykmaly. Ondan soň meclis ýere çykmaly. Şeýle şeyler ýagdaý we da biziň iň bir ýokary bir döwletiň döwlet bolmasy üçin esasy bar bolmaly sütunlaryň esaslaryny konstitusiýadyr, meclisdir, prezidentdir. Ünde şu gün şu rahatlary öz ýurdumyzda Türkmenistanda nemet görsek, seredip görsek şolaryň hiç birem ýok. Şolaryň hemmesem aýagy aşagynda. Prezidentlik wezipesi bir uly jogapkärçilik, gaty jogapkärçilikli bir wezipe. Meclis hem gaty uly jogapkärçilikli bir gurama. Meclis demek şol ýurdun halkynyň wekilleriniň bir ara gelmesi, meclisiň hem güýji bir ýurtda hemme demelerden, ýa-da edara bolsun, wezipeler bolsun, şolardan ýokarda durmaly. Yani häzir biz biziň konstitusiýamyzyň kepili ýa-da garantiýary bolup durýan bir prezident konstitusiýadan hiç ýeli uğralan o konstitusiýa göre hereket eden o meclis hem şol ýagdaý. Bu diýmek näme diýmek? Bu sütunlar ýok ýerinde ýa-da döwlet ýok diýmek. Bu ýerde kim var? Mafiýa var, banda var. Cinayetçi, terörist, topar var. Ol ýurdun
Behwidi ya yurdun halkynyň behwidi hiç gözüňde tutulmady diňe bir sanalgyja bir toporun behwidini işläp duran bir yurt, ulug döwlet ýöne halkyň behwidine ýa-da şu yurdun ýaşaýjylarynyň, yurtdaşlarynyň behwidine däldi bir kiçiräk bir jenaýatçy terror toporun behwidini işläp dur. Bulamaýar aslında görünüp dur halk köpçüligi tarapyndan. Hani näçe aýdylýar diýilýär bolup. 4 ýylyň dowamında bizler köp sanly ýene kanalymyzda, halkyň sesi media kanalymyzda biz 2000-den gowrak, 2000-den kän çykyşlar bar. O çykyşlaryň hiç birine de karşı taraf jogap berýän däldir. Sebäbi näme üçin? Jogap berip biljek ýagdaý ýok birinjiden. Jogap bermäni de isleseler hem ýene öz erkine hereket edip bilenoklar. Sebäbi bulan yurdun başynda halkyň wekili bolup oturýan diýip oturan adamlar hiç wagt halkyň wekili däl. Diňeje nahas ýokardan elýändir, ýokar diýip düşünilmeli däl ýöne. Şu jenaýetçi toporun gelýän çeşmede mine Putin Ors millet tarapyndan gelýär. Ors millet diýilende o taýda da tutuş halky bir gözüňde tutmaly däl ýöne şol ortaýyň içinde de oturan jenaýetçi topor bar. Şolardan gelýän bir buyruk esasında diňe hereket edip bilýärler. Jogap berjegem bolsalar, eger şolar ruhsat bermese jogap berip bilenoklar. Şeýle bir öz erkine däl ya halkyň behwidine däl de şol kiçiräk toporyň behwidine işläp oturan bir hökümet bar. Bu hökümet demäler aslında hökümet diýilýän zat bir wagtlaýyn wezipesini eýeler, belli bir wagtdan soň eýem ýeri çalşylmaly. Ýani bu ýerden çalşylanok. Ýani käline esasy tünler aýagy aşagynda onuň üçin Türkmenistan häzirki döwürde bir döwlet derejesinde däl bir kiçijek jenaýetçi toporyň elinde. Ondan halk köpçüligi bir şoňa görä hereket etmeli bolýar. Biz öňümizde bir garşymyzda bir döwlet bar, kanun bar. Biz bu zatlary şo göz bilen seretmeli däl. Kanun bar ya kanuna salgynanýan konstitusiýaga görä hereket edýän bir guruluş ýok. Türkmenistanda döwlet ýok, jenaýetçi topor bar. Şunu aýtjak şu wagtça sag bolun. Bolýar, sag bolun. O başga pikirini aýtsak ýok bolsa men bir da razyk. Ýani Leyla kardeşimiziň aýdanlaryny hem Leyla kardeşlerimiziň aýdanlaryna da öz pikirlerimi aýtyp geçeýin. Indi Leyla hanymam aýtdy da biz näme üçin öz öýümizde barmagana ýa-da öýümizde öz ýurdumyzda şu jenaýetçi topordan gorkup ýaşamaly. Hakykatdan hem şeýle, ýani biz öz öýümizde, öz ýurdumyzda näme üçin gorkup ýaşamaly? Bu ýurt biziňki dälmi? Türkmen halkynyň ýurdu. Bizim watanymyz. Ve halkam bu ýurdun eýesi. Olar näme üçin gorkuzýarlar? Gorkup saklaýarlar. Meclis hakynda aýdyp geçdim-de Muhammed kardeşim. Indi meclisde millet vekilleri oturmaly. Millet vekilleri nerden gelýär? Şu yerli dolanşyklardan. Halkyň saýlanan adamlar gelmeliler. Oturmaly şu taýda. Bizde meclis ýok hakykatdan. Näme üçin ýok? Çünki bizde yerli dolandyryş ýok. Yerli dolandyryş ýok bolan üçin hem halkyň saýlanan millet vekili ýok. Hiç kim şu Türkmenistanyň içindäki meclisindäki oturan adamlaryň hiç kim tanaýanam däldir. Sesini eşitip gören däldir. Ýa-da näme hyzmat edýändigini hem bilýän däldir. Çünki ýok o da. O diňe
sudurunu edip görkezýärler da bar ýaly. Ine şu zat bar diýip görkezýärler. Bunam halk kabul etmelimişin bar yok zada bar diýmelmişin ondan soňra da tesini çıkarman şuloň edýän zatlaryna edýän ähli jenaýatçylyklaryna kail bolan halk ýaşamalmış. Türkmenistanyň baýlyklary halkynky dälmi? Topragy, halkyň topragy. O bir toprak adam üçin ýa-da bir näçe sanaky jenaýatçy adamlar üçin däl bu Türkmenistan. Bütün halka degişli. Onda näme üçin halkyň tolson götürmi horlanyp kösenip ýaşaýar. Ve bunu da aýtmalylmışyn şeýledigini. Yani sesini çıkarman gezmelmişin özünün siyasi garaýyşlaryny, özünün ýaşaýyş durmuşyny, özünün hökümetini eleştirmelilmiş. Ona hilek yurt bolýar. Onu diýmek bularyň barysy ýurdy bir kanun eýelendikleriniň açaçan suutnamasy bolýar. Çünki bir ýurdun hökümeti öz halkyny, halky gorkudyp baskı astynda saklaýan bolsa, diýmek bu bir kanun bir hökümetdir. Gelen hökümetdir. Şoň üçin Türkmen halky şu toprakda, Türkmenistanyň topragynda ýaşaýan türkmen watandaşlary bu gorka, bu boyun eğmekligi son bermekleri gerektir. Haçanda halk sesini çıkaran wagty, halk şu zatlara umumy, ähli umumy garşylyk beren wagty bu çekit bilgisimizi alıp barlayan jenaýat işleri son bolajakdyr. Ýöne buna halk bolup sesini çıkarmasalar, bulara kail bolup geçseler, bulara mene sizin üstünüzde, yani halkın üstünde istendik oyunlaryny oynarlar. Yok konstitusiya bar ederler, seni yok işlemeyen, kanunlar bilen işlemeyen stasiyalar bilen sen üstüne basarlar. Yani senin halkın içinden çıkıp bilecek istendik bir adamı ya da halkı aydınlatıp bilecek, oyor bilecek istendik bir adamını yok ederler. Şular ýaly kardeşler bugün wagtymyzdan bolly başga pikirini aýtjaklar bar bolsa aýdyp biler, bolmasa da bugünkçe jemläp biler. Bolýar onda ildeşler, kardeşler hemmäňde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun.